Adalgalan garaşsız Bakı bir taraf Türkmenistan Bedew watly Atmaradyň mekanaty ýylymyzda biziň her biriňizde berk jan saglygyny öýözoklaryndan abadan bolmagyny, tutýan tutumly işleriňizden elmydamy rowaşlyklary, üstünlükleri beslenmegini tüýsürekden arzulap, o wagty sahnada ýyllar atly aýdym sadly din jaskepeşimiziň bugünkü sanyna tomuş etmäne çagyrýar. Mehriban ileşler, gepleşimizin bu ülküsanlı bolsa adatdakylar ýaly gödel paýtagtymyzda ýerleşýän Bagyt ýol toý mekanynda ýalga geçirýär. Gepleşimizin başynda bolsa Türkmen halkymyza şeýle eşretli günleri bagtyar zamany peşkeş beren Türkmen halkymyzy bagtyň uzogyna ýaşadýan Türkmen halkynyň milli lider Gahrman arkadagymyza watanymyzy aýdyň ýollarda ak geljege tarap alyp barýan arkadagy Gahrman ferdarymyza tüýsürekden alkyşlamyzy aýdýar. Gahrman arkadagy Gahrman ferdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, mertebeli başlary hemişe aman bolsun. Mehriban ileşler, hormatly tomoshaçylar, ene şeýle ýaxşy arzuwlar bilen gepleşimiziň bugünkü sanyna başlaýar. Gepleşimiziň bugünkü sanynda şykşetjek aýdymşymyzy bolsa, elbetde sahnamyza çagyrýar. Özüniň ýerine getirýän aýdymlary bilen aýdymsa söýjülemizin söýgüsine hormatly münasip bolun. Ýanglan ýarym telewäsçiliginiň ýeňjisi, Türkmenistanyň prezidentiniň aglan eden Türkmeniň altyn afraty bäsçiliginiň ýeňjisi Zekini bagşymaz Sapargelli Sırşyp garşylaýar. Sapargelli o wagty sahnada ýyllar atly aýdym saldyň jaskepeşimiziň bugünkü sanyny biz hoş gördük. Ene görüşmede ýalyp owadan ýurdumyzda bagtyar watanymyzda Bedew wady bilen badalgalan garaşsyz Baky tarap Türkmenistan Bedew watly Atmaradyň mekanaty ýylymyz ýakymly ýatlamalar bilen şany seneler bilen dowam edýär. Sizem elbetde ýurdumyzda geçirilen toýlarda, bayramlarda ödüňiziň ussat sadynylaryňyz bilen halypalarymyzdan miras galan aýdymlar şeýle hem bir näçe owadan şirinden şeň aýdymlary ýerine ýetirýäňiz. Bunun gepleşiginde gatnaşýaňyz. Gepleşigimiň başynda bagyş kalbyndan çykýan owalar dulaňyzy ileşýän bilen paýlaşýaňyz. Sağ ol Muhammed Uraz, azaýyp gepleşiňizde çağıranyňyz üçin siziň bir gowy gepleşiňizde häzir halypalarymyzdan miras galan azaýyp türkmen halk aýdymlarymyzy aýdyp berer. Bir joşul aýdymlarymyzy ýerine ýetirip berer. Fursatdan peýdalanyp Gahrman arkadagy Gahrman ferdarymyzyň tutýan döwletli işleri elmydamy rowaj alsyn, ýurdumyz gülläp gül açýa, çağa açyklamyzyň şadyan gülkleri bundan emele ýanglanyp dursun. Gahrman arkadagy Gahrman ferdarymyzyň janlary sag, işler rowaj bolsun, ýurdumyzda toýlar toýlaşdym. Köp sağ olun Sapargelli, arzuwlaryňyz hasyl bolsun onda, gepleşigiň dowamynda halypalardan miras galan aýdymlar şeýle hem bir döwrewap joşum tans aýdymlar sadarym ýerine ýetirler, bize tomuş edýän ileşmedem aýdym söýjülemedem diňdärler, din zararlar. Indi Sapargelli biziň görüýti dörüjük toparmadan taýýarlan sowallar we galy berde tomuşaçlarymyzdan ileşmeden gelen sowallarymyz bar. Biz häzir sowallarymyzy gara söhbetde şu arkaly dowam eder, sowallarymyzy ýetirer ýönüp sowallarymyza geçmeden öňürtüýü söhbetdeşigimizi gigişmeden öňürtüýü şu wagt Sapargelli Sırşyp diýenimden eýem bize tomuş edýän siziň esasanam siziň aýdym söýjüleňiz ýerine ýetirjek aýdymlaryňyzy sabyrsyzlyk bilen garaşyp dururlar. Mümkin bolsa gepleşigiň başyny ilki bir aýdym bilen başlaly, soňra dowam edip berer. Başlygyny, ol bilen. Ýaýyl aýdym bilen başlaly. Gepleşigimiziň başynda halypalarymyzdan miras galan şol wödeliň ady näme diýip bir gowy aýdymma, şonu otomatyzmda ýerine ýetirip bereli. Ulyg wagtlaryň dinler, dinler. Sağ ol. Onda mehriban ileşler, hormatly tomoshaçylar, o wagty sahnada ýyllar atly aýdym saly din jaskepeşimiziň bugünkü sanyny biziň Zekini bagşymaz Sapargelli Sırşypyň ýerine ýetirjek aýdym bilen gepleşiginde başlaýar. Sizem Türkmen owasy ýylymynyň gaşlaşmaň ýaýlymda o wagty sahnada ýyllar atly gepleşigimiz siziň bilen. Habar verin uluy kişi ol wedeliň ady näme? Hey diýde ýeter gara gaşy ol wedeliň ady näme? Şol wedeliň ady näme? Hey diýde ýeter gara gaşy ol wedeliň ady näme? Şol wedeliň ady näme?
yaşırım men ağşedin ol vedelim adı nemo Sol vedelim adı nemo Hey yaşırım men ağşedin ol vedelim adı nemo Sol vedelim adı nemo Çağdaladı ağla vedi gözüm görmedi dağıydı Hey ne gazap mehribanı ol vedelim adı nemo Sol vedelim adı nemo Hey ne gazap mehribanı ol vedelim adı nemo Sol vedelim adı nemo Hey mümkün olsa tanışedin Vani bana bağışedin Hey yaşırım men ağışedin Ol vedelim adı nemo Sol vedelim adı nemo Hey yaşırım men ağışedin Ol vedelim adı nemo Sol vedelim adı nemo Şirin mi ya ayna var mı gözür mü ya oğul şad mı Hey teydim teymek ayıplar mı yol vedelim adı nemo Sol vedelim adı nemo Hey teydim teymek ayıplar mı yol vedelim adı nemo Sol vedelim adı nemo Hey ol vedelim adı nemo Hey sol vedelim adı nemo Ele mehrbani ileşler, hormatly tomoşaçylar, 70-nyň başynda biziň wekilini bagşymyz Sapargeli Sırsyfyň ýerine ýetiren aýdymyň dinlediňiz Sapargeli köp sag bolsun aýdýar. Bir ähli millilikden bize bir hormat goýan, sarpy goýan bir şerin aýdymy ýerine ýetirdiňiz, köp sag bolsun aýdýar. Indi Sapargeli biziň Dörüzlük toparmadan tayarlanan soğallar var. Bir de tomoşaçlarymyzdan, ileşsemizden gelen soğallar var. Ara soğallarymyz tanardan diýsem köp. Biladerinde şol soğallaryň içinden 10 tane soğal saýlamaly. 10 soğaly saýlamak geleginin biz siziň öýüňizde goýýas. Nähili bilader bir bilen ýüz aralykda gow görýän 10 tane san belgiňi aýdýar. Bizem şol san belgilerdäki soğallary açyp okapdy ýetirýär. Netiýeňizden näme soğal çykdy, jogaplandyrmaly bolýar. Bir bilen ýüz aralykda 10 sany gow görýän san belgilendir. Haý, sanyň başlaýar. 7'lik san. 7'lik san. 70-ymyza gelýän aýdymçylarymyzyň aglaby öyle şu 7'lik san belgi ýa-da birlik san belgiden başlaýarlar. Bizem iň köp gelýän sowallary şol 7'lik hem de birlik san belgilerde goýýar. Onu 7'lik meňem gow görýän san belgim 7'likden başlady. Dowamy 7, ondan 15. 15 allyk. 15, 22. 22 allyk. 37. 37. 45. 45. 55. 55. 66. 66. 73. 73. Yerik sanary. 85. 80'ler. Sonra 97. 97. Mehriban tomoşaçylar 10 sany san belgine saýladyk. Saýlan san belgilerinden aglaby bölegi meňdeş san belgiler 20-lik, 66-lik, 55. Belki bu san belgiler sizin üçin bir ähmiýetli san belgiler bolmagy mümkin. Biz onda şol san belgilerdäki 10 san sowaly Sapargellerden jemleýär.
Ýöne bir adam şol 10 fany sowaly açyp jemleýänsek, bir de serediýän şomuza sormaly, araşdyrman edip, tahnamyny ýollaly, ýene-de ketişimize getiren aýdymlanmalyny ýerine ýetirip berseňiz, soňra sowallarymyzy açyp okatyp ýetirer. Başlymy. Mehmany ýeler, hormatly tomoşaçylar, biz onda gepleşigimizi deyip, Safar Gel Sarşyfyň ýerine ýetirjek aýdymlar bilen dowam edýäs. Dinläň diýin jalyň Türkmen wasyly aýdymyndan daşlaşman. Mehmany ýeler, hormatly tomoşaçylar, Safar Geldiň ýerine ýetiren aýdymlary dinlediňiz. Safar Gel köp sag bolsun aýdýas, ýerine ýetiren aýdymlaryňyz üçin. Indi sowallarymyza geçýär. Safar Geldi gepleşigimize gelen sowallar bilen hem de dörjük toparmadan taýýarlanan sowallary bilen biz söhbetimize dowam edýäs. Ýagam belläp geçdik, iň köp berilýän sowallary biz ýa-ni 7lik hem de birlik san belgilerde goýasyp, bilen şol iň köp berilýän sowal bilen sowallarymyzyň başyny başlaýas. Dörjük toparmaz şeýle sowaly käte bir soňuny da goýýar. Ýöne bu gedek bu sowal gepleşigimiziň sowallaryň başynda çykdy. Şoň üçin şu sowaly size getirýär. Birinji sowalymyz Safar Geldi. Siz näçinji ýylda we nerede doguldyňyz? Men Balkan welaýatynyň Bereket etrabynyň Burgun Owasynda 1985-nji ýylyň 14-nji awgustynda doguldum. 14-nji awgust. 14-nji awgust. 1985. Özüm şol Burgun Owaň 11-nji orta mekdebinde okudum.
yani kiçilikten birinci sınıftan başlap şol Aydın-Saz gurnoklarına gatnaşyp da şu orta mektebi tamamlayan çan mektebimizde iň bir medeni çärelerde gatnaşan okuwçylaryň biri menim de. Tuğulam. Diýme onda birinji sınıfdan başlap çağırymyzdan başlap diýen şu wagtlaryň Aydyn-Sazyň sunuwadyň için. Şondan gelýän höwes bilenim şu günlere seni tuğulama, toýlarda, bayramlarda aydınları ýerine ýetirip gelýän. Köp sağ olsun. Aýdýar onda innik sowalymyz bilen söhbetimiz dowam edýär. Innik sowalymyz şeýlep, siziň iň köp ýerine ýetiren aýdyňyz. Ýagny käbir aýdymlar aýdynça özüňiň bilýän meşhurlyk getirýär. Ýa-da meşhur bolan aýdym toýlarda, bayramlarda has köp haýy edilýär. Şol toýlarda, bayramlarda da şol aýdym köp ýanglanýar. Siziň iň köp ýerine ýetiren aýdyňyz. Türkmen halk aýdymy intizar bolum diýen aýdym. Esasy men şu estrada görnüşi aýdym. Toýdagarlara çykyş edemde ýa. Ýanglan jarym bäsleşikde ýeňji bolam dedi. Türkmen wady tele ilmine de birinji çekile geçiren aýdymmy intizar bolum. At şözüň görmäge intizar bolum diýip şol aýdym häzir hem toýlarda da, bayramçylyklarda da ýa köp ýerde sevildirlen aýdymlar diýip. Doğrudan siz bilen özümizden bir toy bayramda gabatlaşamızda şol aýdymy bir 3-4 sapardan haýy edip aýdan ýerlerini özümem gabat geldim diýme onda şol aýdym başga ýerlerde de has köp sevildir. Esasy. Köp sağ olun şeýle size meşhurlyk getirýän aýdymlaryň sanynyň känmegini tüýsürekden arzuw edýär. Indi sowalymyz şeýle sapar geldi siziň hormat adly bir şekilde geçiren aýdymyz bar. Her şundan Türkmen wagty ýylymynda halk köpçüligi ýetirilip durup, şol aýdymyň bir görüş taryhy bardy, gysgaçyk bir gurrun berseňiz. Şekilde geçirişiňiz. Halifalarymyzyň bir döreden aýdymy. Menem bir watanymyzy wasp edýän hem bir halk aýdym, nähengende bir aýdym özledimde, halifalaryň aýdymlaryny dinledimde, ýa hormat bilen aýdymy. Gabat geldi, şeýle bir biziň enatalymyza goýan hormaty. Bir bedawatymyza goýan hormaty, ýaşullamyza goýan hormaty, milliligimize goýan hormatyna şeýle bir ütköş aýdym gözleýärdim. Ana şol aýdymam gabat geldi-de, halifa öle maslahatlaşdym-da, onuň näme şekilde geçirdim. Gyjakçym Batyr Fuçomy bilenem gowy türelleşip geçdik. Aýdyma soňam ol aýdym näme täzeçe işläp ýazga geçirip soňam Türkmen wagty. Täze uşun bilen, täze uşun bilen şekile geçirdik. Şo şekilde aýdymda eger ýadyň uçýan bolsa, şol aýdym başyndan ýa biziň bir enemdir tamdyrdan çörek çykaryp Totaýda maňa uza diýany berdi. Şol aýdymyň başyna ýa bir ullakan hormatyň barlygy şo şekilde üstü bilen ýa görnüp dur diýjek bolýarmy. Şo taýda enemiziň bize gyzgyn çörek uza diýany ýeri barda. Şo çörekden enemiziň maňa şeýle çörek bereni, ejemiziň gyzgynçak çörekdi suwa batyryp al oglum diýip berişi bir gözüme gelip gidýärdi. Bir ýadyňdan çykmajak pursatlar da algygy şonu beýan edipdir geldi-de. Oradan sapar geldi özümizden tomoş edemizde gördük. Şol pursatlary wakalar görüňde kimem bolýan adamy bir çağalyp ýyllaryna şu bir insan durmuşyna bir belli bir ýaşamaly günleri alyp gidýän pursatlar diýsem bir ýerine düşen şekilde aýdymlaryň biri, şeýle aýdymlaryň sany kän boldan sapar geldi şu wagt tamdır çörek hakynda gurrun açdyk ýa-ni bir enäniň şu tamdyra çörek ýapýan wakalary bardy. Gurrun açdyk bolen. Şoňa meňdeşerek bir dörjükde formadyň taýýarlan sowary bar. Dörjükde uşugynda bir filmiň bir edebi etaty barada maslahat edilenle bir wenanyň öýünde hamir ýurup mantyk ukturan wakaty bar. Gözüňe gelýär şo purda. Şol ýerde her kim öz pikirini aýdýar. Ondan biri hamir ýurdup ulolda oturmak zerurmy? Gönüp taýyn hamir alyp mantyk ukgan purdundan başlatan bolmaýam diýip biri öz pikirini aýdýar. Şol wagtda ýazyanyň özi ýok, iň ifade ýeri şoň eli bilen hamir ýurmasy ýa. Indi
Sizin ödüňizde dürüstlük adamı bardy, şo bardy pikirinizi aýtsaňyz. Hamir yoğurlanna ýa enen şol mehrisin ya hamira. Şo tagamyň üstülenem maşgaladyna mehir paýlaýar. Awa, şeýle mehir bilenem maşgala bir binýat bolýar. Diýmek, onda sizem şo pikir gollaýaňyz, enäniň hamir ýugurup düşürýän protokollary has bardy. Bu sağ olun, bizim mülalaşacağız. Kırgız bilen. İnnik soğalımız onu size getiriyaz. Nüşuvat, gurrumuzun soğalımızdan iyiydi. Maşgala yarıp gitti. Soğalımızdan maşgalanız bilen bağlı. Maşgalanız hakkında aydıp verirseniz, Tapargelli ödümüz maşgalada ne yaşadı oğun. Hem de häzirki wagtda maşgalanızda ne yaşa çağağınız var. Bizim maşgalamızda ne 8 çağı bolan. 8 çağı. 5 gyz, 3 oglan. Maşgalamızdan 4-nji çağasy men. Men hakym bir sınıf adam soň. Şeýlemi? Ýöne bir halka bir köpçülüge çykyp bir aýdym taýda edip on ýalak däl. On hakymyň döredijiligi häzir hem şu telefonlarda ýazyk edip şu düýelen suw içip durany ýa-da bir köşejiklen oýnap bereni ýa bir oglak bulan o ýer bolan soň. Şolary häzir güneçelem telefonyna düşürüp şolar ýygnap berdi. Diýme onu gadymy däpke surlamaz bizim milliliklerimiz bilen has içkin gyklanýan. Öz boluşdy bir täsin döredijikli dünýäsi bardy. Käwat boşga moş berýär. Tuğalam. Awa kakam barada aýtsam. Ini ejem barada aýtsam, ejemim ne ýaş wagty Balkan welaýatynyň bereket etranyň ýaş babasyny ýaş wagtlary aýdym taýda edip öz mekteplerinde soňdan durumja çykdym diýe şondan soň aýdym taýdym garly diýýärdi. Diýme onu ene taňadam aýdymdan faýdan sunuňatdan dürüstlükden habarly. Ne şu kakamda ne ovada ýaşaýarlar, burgun owamyzda. Onu maňa jaňa diýär. Oglum şu mirasra diýe ýaýlamaç. Falan halifa aýdym aýdyp dur, şo halifaň aýdymlaryny dinle, şoň sözleri gowy, şoň estrada görünüşe geçirdi. Şonu Türkmene wagty indik çykyşlarynda hökman aýtgynyň diýip. Ine şu ýazga gelýär kamym ýany jaňa diýär. Şeýlemi? Diýän aýdymlaryny ýerine ýetirýän ol dogrudan halk köpçüligi tarapyndan kabul edilýär. Türkmenada bir aýdylýan sözler maslahatly biçilenden gysga bolmaz. Doğru. Özüm näme bir oglum bir gyzym ma. Tuğlama. Olaň atlary. Ogluma da Yunus, gyzymyň adam Melike. Tuğlama. Ogluma 11-nji synpda okuýar. Oglumam 6-njy synpda okuýar. Tuğlama. Umuman ogluma aýdym saz bilen. Ejagaşym has. Has öwürsek. Tuğlama. Oglumam 3-nji tarçyk mektebinde akarjon sazlary boýunça okutdym. Tuğlama. Ine häzirim näme klawiş sazlary, öwrenipler ýoşup. Tuğlama. Ýaşy ordak bolsun, atlaryny ýa bolsun, öz atalary ýaly, kakalary ýaly. Ýyly güni halka bir hyzmat edýän ýylgalar, prezidentler bolup ýetişdiler. Sağ olun. Inu juwat Tapargelli gowy söhbetlere dowatýar, sowallarymyz jogabyny rotýardyk. Bidaýlar onda sowallarymyň şu ýerini aýdym bilen bölerip, siz sahnamyda ýollalyp, bir ileşmemiz üçin bize tomoş edýän aýdym sözlerimiz üçin bir şerinden şerin aýdymlanylan ýerine ýetirip berdiňiz. Soňra ýene sowallarymyň ýerini dowam ediberer. Dowatsyň. Sağ ol. Onda biz size sahnamyda ýollaýas, mehriban ileşir formaty tomoşaşlar gepleşmedi. Tapargel şerşyň ýerine ýetirjek aýdymlar bilen dowam edýäs. Dinleýän, deýin jalyň, lezzet alyň.
yetişte kete kuştan ayrılsın Sababilin bakay uğur yaşını yiyip Ey sıktım tiranı bayram gül Ey göz kapıp kaşlar kakısı Oydu hayranı bayram gül Ey benim yolu sıkışın bir de karab keyim ne de tışı Ey asala ayak batışın ben de bozsana bayram gül Taşlar yada gittin mi? Hep bir
gariyimi kelma unuttun mu? Ey zorluk bübüğünep gittin mi? Yanınla var bayram gül. Ey evidim ciğerim canım sen benim mehribanım. Satıp pulun ayğıyım itelerde yüreğim sende bayram gül. Ey bağışıdı yer dostlarım var ağlayıp. Ey yakman bağrım oyunu dağlayıp. Ey adını dersan bağlayıp. Kalmaydım da bayram gül. Ey evidim ciğerim canım sen benim mehribanım. Ey men bir aslan qadıl gülma. Ey men bir asılgan kelma qadıl gülüm. Kollumurum da bayram gül. Mehriban eyleşler, hormatly tomoşaçylar, Aydın Taýdyň mehriban müştokları siz Türkmen Owady teleýiliminde Owady sahnada Ýyldızlar adly Aydın Taýdyň jaş gepleşmeden taýýarlanan bu sahna tomoşa edýäňiz tapar geldi. Ýeni orýaly köp sag bolsun aýdýas, ýerine ýetiren Aydın üçin Owadyňyz hasam belent bolsun. Indi tapar geldi, biz sowalymyzy galan ýerimizden ýene-de dowam edýäs. Tapar geldi, sowalymyz şeýlep, siz gitara taburalını çalıp Aydın aýdýanyňyza biz bilýäs. Tomoşa sorum bilýär, Aydın Taýdy öýjülemeden bilýär. Köp gepleşiklerde de duruşýar. Sowalymyz şeýle, siz dutar taburalını çalyp bilýärmi? Men dutar taburalını hawa çalýan. Ha, çalýan. Hawa edil kamil derejede bolmasa-da, Hawa. öz aýdýan aýdymlamy ilki bir täze döretçek aýdymyz bolsa, öýde dutar bilen ýa-ni Kenge salyp. hawa batyr çoňy agajakçy. Hawa. Şu bilen bile kenge salyp, Ha, ondan soň estrada görünüşine geçirýär. soňra estrada görünüşine geçirýär. Şuwama, diýme onu dutar taburalynyň başyna çykýar. Indi sowalymyz şeýlep, adamyň durmuşynda bir ýatda galyp, bir ýaňa bellek geçip bir wakalar bolýar, sebäbi insan durmuşy ýakynlyp bir ýatdamalar bilen doly. Sowalymydam şeýle, siz näçinji ýyllar Ýanglan ýarym telebäşleşiň ýeňjisi boldyňyz, şeýlekem näçinji ýylda Türkmenistanyň prezidentiniň aglan eden Türkmeniň 6 nafaratly bäýatçynyň ýeňjisi boldyňyz. 2009-njy ýylda ýanglan ýarym ýeňjisi boldum. Ola ýam bir başgaça bir begençlik. Bir öýdüme bir şeýle bir hasam bir öňe düşlüğüne bir begen ýa buýsandyrýar da. Ol halifalan seni gollap, sen aydın bilen gogu deyip seni saylamakları. Ýam başga duýgy. Başga duýgy sen bilýänsiň. 2021-nji ýylda Türkmenistan prezidentiniň elan eden Türkmeniň 6 nafar wagtçynyň ýeňçisi boldum. Tuğalama, 2021 ýylda. Biz mundan beýlägem dörejilik üstünliklaryny arzu edýäs. Şeýle owadan ýurdumyzda şular ýarakşaryndan soň aýdymlaňyz bilen
toylarda, bayramlarda çıkış edip bagıtdan faýly hemişe syýlardan serpaýly bolup gelmeni arzu edýär. Indik sowalymyz size getirýär. Sapargelli indik sowalymyzdan bir täsin sowal bolup biler. Ýagny bu sowal 5 sowal atly SMS bäýatçygynda da bir näçe gedek berildi. Siz aýdymçy bu sowal aýdymçy öňünden çykdy degen görülmez. Bu sowalymyza diňe bir ketmişimize gatnaşan aýdymçymyzdan bir de tomoja diýen iýleşmeden SMS arkaly öz jogaplaryny ýazyp ýollap bilerler. Ýagny sowal şeýle türkmen diline dabaral ýagdaýda gelin getirmäge almaga gidýän ulug kerweni we adamlar gelinanjy diýip atlandyrýarlar. Indi sowalymyz şeýle gelinanjy sözi näme diýilýär? Birincisi gelinanjy, ikincisi gelin alıjy. Jogaplar ekranymyzda da ýazylar, şolaryň haýsy dogry? Gowfara Muhammed Ağa. Men pikirimçe birinci jogap dogry diýip söýleýär. Sebebi türkmen diliniň kaydalaryna göre gelin alıjy ýazylar. Jogabymyz bilen sapar geldi. Bir de alaşýar, dogry diýär, bir de tomoja diýen tomoşaşlarymda da bileşmede meýem jogap bilen alaşandyrlar. Mehriban ileşip hormatly tomoşaşlar, size de başga da öz jogaplaryňyz bar bolsa, bilen gepleşmeden 05-25 ise belgisine SMS arkaly öz jogaplaryňyzy ýazyp ýollap bilersiňiz. Bu sowalymyzdan jogaplanyrdyk. Indi bolsa sapar geldi. Indik sowalymyz size ýetirýär. Siz dörüzlük adamsy aýdymçy bolanyň üçin belki muştoklaňyzy gyzyklandyrýandylar. Sowalymyz şeýle. Siz Magtumul Pragynyň näçe sany goşgusyny ýatdan bilýäňiz? Magtumul Pragynyň kitaplaryny Kahym köp okuýar. Kahym öýün içinde şo gat ses bilen okuýardy da. Çağa wagtynda käwa dinleýän, käwa wagtyn öz pikirlerini bilenler. Şonu dinlesek, dinlemesek Kahym şonu gat ses bilen öyle çekimlerini ve maydiyadi. Ya son koşkularını maydiyadi. Son için ağınızı Magtumul atamızın köp koşkuları yandan dur. O nedir? Sanap, aydaryalak diye. Düşünükli. Onu aydan aydınlarını köpsem Magtumul atamızın sözlerini döreden aydınlar. İlkinci hatarlarda aydan aydınlar Magtumul atamızın Yadır Celal'ın diyen aydınlar. 11. Ortameklerimizde ovamızı aman geli ilalifin akardiyan sabır haline çalmağında. Halipalı gelip suya. Ya yaradan kadir, kudratlı şefkat, armağanını koymağı Yadır Celal'ın deyip. Şolaydı mı? İlkinci aydan aydınlam şimdi. Dime onu size yem şağalık yıllarından beri Magtumul atamynyň sözlerini döredilen aydınlar ayıp gelýär. Düşünükli onu hakikattan barmak bukup sanardan kâni. Sowalymyz dowam edýär, sapar geldi. Ahyrky sowalymyz size ýetirýär. Ondan soňra biz sizi ýene de sahnamyza ýollarys. Aydyn tasirçilerimiz üçin ýene de aydynlanyňyzdan ýerine ýetirip berersiňiz. Ahyrky sowalymyz şeýle, sapar geldi. Häzirki wagtda türkmen halkynyň milli lider gahryman arkadamyzyň tagallasy bilen başyny başlama bilen arkadagy gahryman serdarymyzyň gollawy bilen häzirki wagtda halipa şägirdlik ýoly bir giňermeýe boldy. Halipalarymyzdan miras salan aydymlar dilden dillere, bir nesilden nesillere dögürlere geçip bagşylan dillerini täze rowuşda halk köpçüligine ýetirilip durup. Elbetde halipalary bilen bir häzirki döwürde ýakyn ary gatnaşykda bir dürüjlük gatnaşygyna bolup halipalar bilen maslahatlaşyp ýa-da halipalar bilen bir sahnada çykyş etmek üçin häzirki wagtda giň mümkinçilik döredildi. Indi sowalymyzdan şeýle sapara gelip siz bir näçe halipalar dinleýäňiz, bilýäs, bir näçe halipalar dinleýäňiz hersinden özüňize geregini, aydymlaryndan geregini ýa-da şolaň äheninden geregini özüňize alýaňyz. Ýöne şol halipalaryň içinde dinleýän halipalaryň içinde özüňize has bir ýakyn görüp dinleýän isat halipaňyz kim? Muhammed Ağa. Şu diýip birini koýar ýalak diýär. Onun için men esas dinleýän halipalarma Recep Ulugov, Özgelik Tekaýew, Fakhy Jepbarow, Nuruşan Haliýew. Başga da näme? Balla Haçiýew. Men hemmesini men dinleýän. Şo halipalaryň aydymlaryny toý bayramlarda ýerine ýetirýän. Halipalaryň aydymlaryny öz başardyrynça ýerine ýetirýän. Dime onu özüňize has ýakyn görüp dinleýän halipalaryň şolar.
Bolýar. Çok sağ olun. Aýdan aýdymlarymdan hem eýan tomaşaçylarymdan Allah. bilýärler. Men esasy bir halipa başyň aýdan aýdymlarymdan däl. Men aýdan aýdymlarym özel halipa aýdymlarymdan hem aýtýan. Balla Hajiýewiň aýdymlaryndan hem aýtýan. Ya Recep Ulukowyň aýdymlaryndan. Men özümçe. Özümçe. Başardygynça ýerine ýetirýän. Onuň ýa şu wagtda dinleýän halipalarymyz ýa gollaýarlar. Desem aýdyşyn şu halipalan aýdymy ýoýmanjy. Aty bir hiç ýyl üç köşmede ýerden o özümçe o ýerine ýetirýän berekeler diýerler. Şoňa men özüme begenýän. Hem de dowamly hazym bir gösterýär. Dagny ýeter. Şol ýerinden ýene de özlügde de ýene de halipalar dinler. Düşün. Çok sağ olup, sol halifalaryň hyýaly sizem halkymyzyň bir ýadyna, aňyna galayan bir ustad halifa başlygyň biri bolmagydan tüýsürekden ardy edýär. Indi sapar gelip, sowallarymy şu ýerde jemlenýär, disip ýene-de sahnamyza ýollaýar. Aýdym saýjylarymyz üçin, ýyleşlerimiz üçin aýdymlardan bir ýerine ýetirip berdiňiz. Mümkin halifalaryň dörejiňinden ýa-da öz dörejiňizden aýdymlary ýerine ýetirseňiz. Bolýar, ulhy wesile. Onda mehriban ýyleşler, hormatly tomoşaçylar, bir gepleşigimiz diýip, sapar gelip sırşyfyň ýerine ýetirjek aýdymlar bilen dowam edýär. Dinleň diýjalyň, goý biýanlanjak aýdymlar taýlar, köňüllere kerem, ýüreklere lezzet bersin. Bize bir gün göwün beren biri bar. Bize bir gün göwün beren biri bar. Şol göwüne gülmekden binesi betler. Ey bilip bolmaly bu şarkanda ýollarda büdürep kalmakdan binesi betler. Çıkarma vur dine geleni, Tanrı'nın çıkarma vur sana geleni. Ey yenem bu resimle sana geleni, bu dünya gelmekten bir nesip etme. Ey yenem bu resimle sana geleni, bu dünya gelmekten bir nesip etme. Kuşlar dil aşana oynadıp bağlayım, Sağaman örmekten bir nesip etme. Mümkün olsa gör bilmişten halat et, bilimden bilmekten bir nesip etme. Ey kaçırma ver yerine götürenimi, atmağa yardım et, yitirenimi.
Koşuk olup gelin getsin ognaman Koşuk olup gelin getsin ognaman Hiç kimle yaş verilmendir sanaman Ey konku hayış alap vermen kıynaman Yenilecek ölmekten bir nesip etmez Ey konku hayış alap vermen kıynaman Yenilecek gitmekten bir nesip etmez Bilimden bilmekten bir nesip etmez Bu dünya gelmekten bir nesip etmez Mehriban iýleşler hormatly tomoşaçylar, Türkmen owazynyň mehriban müştaklary, siz Türkmen owasy ýaýlymynda owaly sahnada ýyldızlar at getmişiňizde tomoşa edýäňiz. Getmişimiz bolsa, sapar gelip, ahyrky sahypamyz arkaly dowam edýär. Ýagny diýarymyzyň durly günjeginde sapar gelip, doglan günlerini, ýaş toýlaryny, durmuş toýlaryny bir näçe toýlar toýlaýan iýleşmemiz bar. Olaram getmişimiziň 05-25 gysa belgisini özleriniň arzuly gutlawlaryny ýazyp ýoldaýarlar. Ýagny getmişimiziň üssü bilen öz ýakynlaryny, mehribanlaryny şol şany seneleri bilen gutlaýarlar hemde ýörüýte getmişimiziň mihmanynyň bir aýdym haýyş edýärler. Bilen şol iýleşmemiziň isteklerini kanagatlandyryp, häzir şolaryň atlaryny agdaryp, olary doglan günleri bilen gutlar hemde sizin adyňyzdan olarak aýdym sowgat eder. Indi sapara gelip 5 tane arzuly gutlaw saýlamaly. Şol arzuly gutlawy saýlamagan sapara gelip siziň öňüňizde goýýas. Ýagny bir bilen ýüze aralykda 5 tane san beligini saýlamaly. Şol san belgiden haýsy arzuly gutlaw çyksa, şonu okap iýleşmeli gutlar. Birden ýüzeşendi 5 tane san belgi. Düşündüm. Bolsa 5 san. Gün 5'in ödüm maşyas. Birinci 5'lik. İkinci 15, 15, 25, 25, 35, 35, 45. 45. Hemmeden 5. Şeýle taýlar. Bolýa, onda şol san belgidäki arzuly gutlawlary mehriban iýleşler açyp goýarsa, olary doglan günleri ýaş toýlary bilen gutlaýar. Birinji arzuly gutlawymyz Ahal welaýatynyň Bagdaýhan etrabynyň Şar Muhammediň 28 ýaşynyň dowalmagy bilen Hakyky Seyit Muhammed aga ejeti ogul gözülgenije doganlary Gulnawat, Edir, Aman Muhammed, Mekan, genejeleri Humay, Aqpamyk, Laçyn, gelni ogul cennet, jigleri Enar, Tumur, Berdi Muhammed, Mehet, ekizler Aynur, Gulnur, Adylhan, Gyzy, Ay Mehrem, ogly Muhammed Nur, yegenleri Nur Nazar, Ardu Aylar dagy tüýsürekden gutlaýarlar hemde Şar Muhammede berkjan saglyp uluk ömür arzu edýärler. Şar Muhammed'in emidi menem öz adymdan tüýsürekden gutlaýan Şar Muhammed uluk ýaşy janyň sag bolsun. Aduda ýurdumyzda işlemi dogry bolsun, doglan güniň gutly bolsun. Häzir şul aýdymyn sen üçin ýerine ýetdi. Köp sağ olun. Arzulyňyz hasyl bolsun. Indi arzuly gutlawymyz Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Döwlet aga Jilsi Rahady 38 ýaşynyň dowalmagy hemde ogly Maksadyň 22 ýaşynyň dowalmagy bilen tüýsürekden gutlaýar. Bu gutlagy atasy Taňrulaga doganlary Aýgül, Gulnar, Jilsi, Gulbahar hemde ähli maşgalagdalar tüýsürekden goşulýarlar hemde rahat bilen maksada mundan beýlägem berkjan saglyk uluk ömür arzu edýärler. Menem Rahady, Maksadyň emidi täze ýaşlar bilen gutlaýan janlaryň sag bolsun. İşlemi şogly bolsun. Maşgalaňyzda awadançylyk uluk ömür arzu edýär. Köp sağ olun. Arzulyňyz hasyl bolsun. Indi arzuly gutlawymyz Balkan welaýatynyň Balkanabad şäherinden gar ýagdy Muradowy doglan güni bilen ýan ýoldaşy Şirngeneje ogullary Resul Gyzlary Gulnawat dostlary Ahmet, Rowşan, Merdan, Şörli, Döwlet, şeýlehem doganlary Bägül, Döwran, Aman Murat dagy tüýsürekden gutlaýarlar hemde gar ýagda berkjan saglyk uluk ömür arzu edýärler. Menem gar ýagda siziň doglan günüňizi tüýsürekden gutlaýan janyňyz sag bolsun. Işlemi dogry bolsun. Çagaçlygynyň arasynda başyňyz dik bolsun.
Köp sağ olun, arzulyňyz hasyl bolsun. Indiki arzuly gutlamaz Mar welaýatynyň Mar etrabyndan diyar toýlyp, doglan güni bilen öz ýakynlary hemde maşgala agdalar, tüýsürekden gutlaýarlar hemde diyara bundan meýlägem durmuş ýolunda üstünlikleriň ýaran bolmagyny tüýsürekden arzu edýärler. Menem çok gutlawalara goşulýan diyara uzak ömür jan saglyk işleriniň şowly bolmagyny arzu edýän. Doglan güni gutly bolsun. Köp sağ olun, arzular hasyl bolsun. Indi ahyrky arzuly gutlamaz bolsa, Daşoğlu welaýatynyň Görogly etrabyndan Döwran Atamradowy 55 ýaşynyň dolmagy bilen ýan ýoldaşy Merzen geneje hemde ogullary maksat aýallygynlary mahum darlar tüýsürekden gutlaýarlar hemde Döwran aga berip jan saglyk uzak ömür arzu edýärler. Döwran aga janyň sag bolsun, ýaşyňyz uzak bolsun. Häzir siz üçinem bir gowaýdym ýerine ýetipdir. Uzak ýaşa. Köp sağ olun, sapar geldi, arzular hasyl bolsun ine, arzuly gutlaýarlar da şulardan ibarat. Onda şol doglan günlerini, ýaş toýlaryny toýlaýan ähli iýleşmemiz üçin, aýdym taýýanlarymyz üçin aýdym ýerine ýetirip beriň, bilen sizi sahnamyda ýollarly, iýleşmemiz, öýde tomaşa edýän tomaşaçlarymyz dinlesinler, diňjalsynlar. Uly hewesler. arzu geçler Söyön gülüm ayna var Yar gelinle güller açlar Üstünden begül seçiler Toy gününle arzu geçler Söyön gülüm ayna var Sen öpmek, ince billerinden tutmak Sen bilen maksada yetmek Söyön gülüm ayna var Oğlanın arzu sen öpmek İnce billerinden tutmak Sen bilen maksada yetmek Söyön gülüm ayna var
Tapar gelip köp sağ bolsun aýdýas. O wagty sahnada ýyldızlar at gepleşigimiziň bugünkü sanynda bir näçe şirinden şirin aýdymlary ýerine ýetirdiňiz. Halifalymyzdan miras salan aýdymlary ýanglandy. Galy berdi iýleşmediň ýazyp ýollan sowallary şeýlegem, dörüzlük toparmadyň taýýarlan sowallaryny bir jogap berdiňiz, gyzykly söhbet etdik. Gepleşigimizde gelip ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin köp sağ bolsun aýdýas. Gepleşigimiň dowamynda siziň ýerine ýetiren aýdymlaryňyzda sadanlarly eden birine ussat sadanlarymyz bar. Haýratyn sağ bolsun aýdýas. Hemişe Owadan ýurdumyzyň toýlaryny, bayramlaryny şular ýalyp bir owadan owaly sahnalaryny joşuny aýdymlaňyz, joşuny sazlaňyz elmydama ýanglanyp dursun, dörüjlük tunuňa däleminde üstünlük kemraňyz bolsun. Şu ajaýyp gepleşigini çağırýanyňyz üçin size de ýene oraya sag bolsun maýdýan. Mundan meýlägim watanymyz üçin, halkymyz üçin, gahryman arkadağymyz üçin, arkadagy gahryman serdarymyz üçin, o täze söýüp aýdymlarymyz bilen, täze halifalymyzdan miras salan aýdymlar bilen ýene de çykyş etip durar. Aydın sağ sözcülerimizi, nahvan iyileşlerimizi bundan meýlägem aydınlar bilen beýendirip durur. Gahryman arkadağımızın, arkadağlı gahryman serdarymyzyň jan sağ bolsun, tutýan tutumly işleri elmydamy rowaj alsyn, ýurdumyz güllär, gül açsyn, toýlarymyz toýlaşsyn. Köp sağ bolun Tapar geldi, arzulyňyz hasyl bolsun. Bundan meýlägem ýene bir ýoly aýdym sasynyň däleminde üstünlük kemraňyz bolsun. Toy bayramlarda joşuny owadyňyz elmydama ýanglanyp dursun. Sağ ol. Erwan iýleşler, hormatly tomoşaçylar, o wagty sahnada ýyldızlar aty aýdym saat ýyldız gepleşigimiziň biz bugünkü sandy geçirip oturýar. Gepleşigimiziň ahyrynda bolsa şeýle döwrewap gepleşikleri taýýarlap, size ýetirmäge, biziň tomoşaçylarymyz bilen iýleşmemiz bilen şeýle ýakyn aragatlyk saklamaga, bize ähli mümkinçilikleri, ähli şertleri döredip berýän milli medeniýetimizden, sungatymyzyň hak howunlary, Türkmen halkynyň milli lider gahryman arkadağymyzyň peder ýoluny üstünlükli alyp barýan arkadagly gahryman serdarymyzyň janlary sag, ömürler uzak, belent başlar. Aman bolsun, siziň her biriňiziň maşgul ojaklaryňyzda sağa gülküleri, ýene huduly, Türkmen aýdym saatları elmydama ýanglanyp dursun. Gepleşiklerimizden enlik sanlaryny görüşýänçek, hoş, sag bolun.